Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 13 fevral hepdenem penşenme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň kanallarynyň platformasyna. Hormatly watandaşlar, şu günkü biziň gepleşigimiziň temasy ýagny Türkmenistan uly özgörçlükler garaşýar. Türkmenistana uly özgörçlükler ýa-ni emele gelip başlady we Türkmenistan şol özgörçlüğüň ýa-ni çägini dur. Nesip bolsa Türkmenistanyny biz ine Ramazan bayram günü adamlar bilen öňe çykyp biz Türkmenistandaky diktator rejimi çalışmagyň ýa-ni çalışmagyň bir görnüşini etjek bolary. Men häzir Türkmenistanyň gelen habarlary size aýdaýyn. Ana Türkmenistanyň şeýle habar gelýär biziň watandaşlarymyzdan. İçerki güýçlerden gelen habarlar. Aşgabat şäheri ýuwaş-ýuwaşdan giňelýär. Eýem tiýden Aşgabat şäheri, Arkadaş şäheri ýuwaş-ýuwaşdan giňelýär. Tiýden Aşgabat şäherini arkadagy ýuwdýar. Häzirne Köpetdağ etrafyndaky 65 hektarlyk bir kiçik owany eýem Arkadaş şäherine geçirdiler. Arkadaş şäherini Gurbanly Berdimuhammedow ýürüýte giňelýär. Arkadaş şäherini giňelýär. Aşgabat ýuwaş-ýuwaşdan kiçik Kaka etrafy ýa-ni bir etraf kiçik ýa-ni raýonlaryny ýa-ni Abiznoydaky kiçik bir raýonlaryny galdyryp galan hemmesini Arkadaş şäherine geçirdi. Näçe? Muň esas maksady Gurbanly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty Türkmenistany Berdimustany geçirmek. Aşgabat şäherini ýok edip Arkadaş şäherini goýup ýerine onsoň Türkmenistanyň paýtagtyny Arkadaş şäherini etmek. Ine ünçeriň hormatly watandaşlar, Aşgabat şäheri Aşyk Awat diýerler. Köp ýyllardan bäri ýa-ni emele geldi. 48-nji ýylda 1948-nji ýylda dol ýykyldy diýsen bolýar. Şondan soň hatda Sowet hökümeti gelip şonu galdyryp ýa-ni Aşgabat şäherini dowam etdiler. Türkmeniň diýilýän bir haramzada Gurbanly Berdimuhammedow özüniň milli kezzap lideri şol Türkmenistan basyp almany çüýrük tohumy bilen Türkmenistan basyp alypdy we Aşgabat şäherini ýagny Arkadaş şäherine geçip arkada öz adly şäherine geçip öz adyny paýtagt etjek boldy. Lütfen. Bir gezekde Aşgabaty Arkadaş şäherine geçirilmek diýmek Arkadaş şäherini gurup şonu ýuwdurýar. Ine men size öňe aýdýan şular parçalyny ýaşaýar. Şular ýa-ni çüýrük tohum ataly ogul Türkmenistan basyp alyp biz watansyz galýar. Kimde kim mena ýarlaklaryň guruny demek ýa-ni kimde kim ýene de samneniýaty bar bolsa ýa-ni aýoklaým rada sen köp aýdýan şu arada bolmaz diýsen ine 2020-nji ýyldan DWT öňe çykyp konstitusiýa üýtgüdürli 20-nji sentýabrda biz sizi protesta çağırdık. Ünçermediniz. Ondan soň 3-4 ýyl konstitusiýa üýtgüdip içine öz ýa-ni wezipesini, statusyny güýçlendirip halkyň haklaryny aýyrdylar. Bizim häzir turup Ramazan bayramynda turup özümize ýygyna almasak şo haklary, öz ýurdumuzy elimize almasak ýitirýär şu ýurdy. Ata-babalar biz wara ýatan mazarlaryna agdarlardy bizi ýa-ni bize söýgürler. Biz şonu saklap bilmedik. Şolar şunu için saklap gelýär. Biz şunu etmedik. MHM, polis, Minoboronaň içindäki işleýänler, prokuraturaň içindäki işleýänler, şu rejimi dürüdünleri ýüzlenýär. Siziňem ýurduňyz diýär. Pikir etmeňiz diňe halkyň. Siz hem halkyň wekili. Siz özüňize soň näme aýtjak bir Allahyň öňünde. Men şu rejimi ikisany çüýrük tohumyň wekillerini gorlak geldim. Şoň diýen zatdan halky gyrk geldim, urup, öldürüp, talak geldim. Jerime saldym. Şular ynat nimetdim onu, şular hemme zat özüne aldylar. Menem watansyz galdym, başgalarym watansyz galdy, halkym watansyz galdy diýip pikir ederler. Men her wagt size ýüzlenýärdim. Siz şu günde Türkmenistanyň esasy güç. Halk galyp esasy güç bolýança, häzir halkyň wekilleri siz esasy güç bolup dursaňyz. Siz häzir şu rejimi saklaýanyz, siz häzir Gurbanly diýen, Serdary, Kezzap Serdar diýen, prezident diýen siz halk däl. Halk bular başarsa köçüde ýyrtyp, ýa-ni zorlap öldürjek. Siz şonu saklap gelýäňiz. Halka maý beriň, halka orun beriň, halkyň öz oruny eline beriň. Şolar gerek bolsa şolu tutarlar, gerek bolsa ýa-ni saklarlar, gerek bolsa arkadagy diýip el çapşarlar. Halka beriň şo mümkinçilik halk saýlasyn.
Halkyň ol azatlygy. Eden zok 30 ýylda halkyň gözüniň oduny alynsylar. Ne hormatly watandaşlar, daşynaklar ýüzlenýän içindäki ýaşaýan adamlardan ine haýyş geldi. Murada düşündir, dogun arnaşymyzda bize düşündirip bilen zok. Gaýsynlar inni. Daşary ýurtda urulup közenip, gulçulukda bomjal ýaşap közenip ýöler bize pul ýyjak bolup, bize pullar gerek gel. Gelsinler inni watany ele alaly, ýykyllyk haly isleýärler. Şoň üçin watandaşlar daşyndaky ýaşaýan adamlar, öz maşgalatyny Türkmenistanda goýup giden adamlar, çağajyklaryny, enatasyny, aýallaryny, maşgalatyny, älerini goýup gidenler donanmaly boldy. Näçe ýyl işläp şu Türkmenistan saklajak bolsam saklap bilmeýär. Katastrofa girdi. Iqtisady krizis, sosial krizis, syýasy krizis, tehnologik krizis. Şu kriziň görnüşi bolsa medisinsk kriz, ýa-ni epidemiya krizisi. Şu kriziň görnüşi bolsa Türkmenistan içinde. Ine men size Türkmenistan'dan bizim doganlarymyz, watandaşlarymyzyň aýdýan zatlaryny size geçirdim. Olar haýyş edýär. Şul öz watanyny süýýän bolsa, öz watanyny pikir edýän bolsa, dolandyrsynlar, bize güýç boldurlar. Biz şolar bilen çykjak öňe ine Ramazan bayramyna gelsinler diýip haýyş edýär. Men sizi gollaýan, men nime diýän, ılalaşýan, bize ılalaşmak gerek, bize hereket gerek. Ine döwlet aktivistlaryny ýüzlenýän Türkmenistanyň içinden hemme döwlet aktivistler, hemmäňiz herekete geçmeli Ramazan bayram namazyna. Ramazan bayramyň namazyna näme etmeli, näme herekete geçmeli, bir hepde galanyna biz size aýdar. Häzir aýsak öňüni aljak bolarlar. Häzirki birinji plan günne akşam namaza barmaly mesçide. Günne barıp şo ýerde güýçlenip, bir-birini tanap, bir-biri bilen salamlaşyp, bir-birini ynanç döredip şo ýerde siz öwrenişmeli. Ramazan bayram namazyna, erteki namaza hemmämiz barmaly we şo ýerden ýürüýüşe gitmeli. Meçitleri yaparlar, yapık görsün, hani yapsın hani, daşına oturup, haf beter güýçlenir. Meçidi yaparsa, ellerse. İçinde propuskası salmaz meçidi. Hani aydın sonra ýaly fakt, iýberin dokumentler biz bütün dünyaya yaradaly. Arap döwletlerine, karz alan döwletlerine yaradaly. Ine sizin karz veren zulümňiz, bu näme diýär Türkmenler bilen bu näme diýär? Bu musulman bu kimmi? Mekke'de wagt gaýtdy, oňa da wagt gaýtdy. Bu bir yalançy kezzap, bu bir ortalaryň wekili Türkmenistanyň içinde diýip biz düşünürüz. Şoň üçin näme fakt bolsa bize iyi verin. Häzir tüwelme Türkmenistandan informasiýalar çykyp başlady. Baran ýerine polisler, MHM'ler diýär, indi öňküýärler, çağajyklaryny çel video ýapýarlar. Gürler bilen dok, ed bilen dok. Gördüňizmi? Elindäki telefon sen kanuny haýatyna gorak bilýän ekeni. Diýmek öňe bir bolsa, öňdäki telefon şo ýa-ni kanun bozayan adamy saklap bilýän ekeni. Edin hereket ine daşam etmeliler. Çağın ayalyňa, maşgalaňa aýdyp goý. Polis gelýär, hemme ýa-ni kamerany çykarp surat alın. Sizem öňe ýaly erkek adam guruluşun ýa-da aýal maşgala eğer galmadyk bolsa, eğer daş öldürgen bolsa, guruluş düşünürüm. Şeýdip kanuny gorap bolýar. Bütün dünýä ýaradyp, menim öňüm aýdýan 4 güç var dünýäde. Birinji hökümet, ikinji halk, üçüncü kanunçylyk ýa-ni sudlar, dördüncü mass mediadyr. Mass media güýji gaty uldur. Mass media bütün dünýäde hakyky Gurban bilen Ferdaň şeklini görkezsek, şonu arest etdirýärler. Bize de ýetirmeýärler. Ananyň. O tür bize bir kanunçylyk ýagdaýynda haklarymyzy alýarlar, jerimet alýarlar, o tür gürlemän. Köçär çykyň, jerimet alsa, video alyň şonu. Sonra berin, men näme jerimet berdim, men näme etdim, şunu etdim. Näde o yalan edýän, şunu etdim diýip video daşyna çykaryň. Şol size saklanan adam giýje gelip öňüňde pul berip şo videoňy aýyr diýmese men zat bilmedim. Ine. Olaryň size garşy güýji bolsa, sizin hem güýjüňiz bar olaryň garşy. Edin video, oýun TikTok'a. Bütün dünýäye ýaýar. Ine polisler, MHM'ler, kanun bozayanlar, çynownikler, korrupsiýonýarlar garşy näme görüşüp bolýar? Mass media. Mass media diýmek, sen video alýan, zapis edýän, galsa boýuny video alýanda şonu daşyrdy berýän.
Ine hormatly vatandaşlar, Türkmenistan'dan ýa-ni içerik güýçler näme ýene bize maglumatlar berýär. Aşgabatda okuyan gyýyt talipleriniň 50% daýrlandy diýerler. 30% mektebe okany daýrlandy, 20% talip bolup okany daýrlanýar diýer. Şuňa ünsüriň, şunu aýdyň ýa-ni bütün Türkmenistan eşdin häzir gyýyt daýrlamak ýa gyýylar daýrlamak üçin bir moda ýaly bir zat boldy diýer. Biz öz däk desturumyzy, biz öz asuwdulygymyzy, biz öz ahlak taýdan tertibimizi ýitirip barýar. Mana da biz nire barýar diýip aýdýarlar. Men ene emhime polislary bilenýär. Siz adalatlygy ýykdyňyz. Kanunlary ýykdyňyz. Korrupsiýany östürdiňiz, olary gorýaňyz. Gurbanly Serdar Berdimuhamedow. Siz olaryň biýhepetçiligini gowrap gözüňiz ýumýaňyz. Şonun moda boldy. Häzirki çağrıňyz diýip başlady. Men öňüm aýdýan. Bir adalatly döwürde, döwletde ýaşatyňyz gelýärmi? Arkadagy zamany bilen ogly Alabaly Serdary bilen biz tutsak etmeli. Biz adalatly döwlet gurmaly. Dogry düşünüň şoňa. Biz şonu gurmasak, siz MHM bol, polis bol, sen ministr, kabinet ministri bolay. Gyýdyň zorlar. Ananten. Erti ýegin gelip, gyýdyň zorlar. Bir zat gurulsaň, kabinet ministri gelip sana şarpy urup gider. Anan, içeri ministr şeýdi. Ol ortaň diýşäl pakamut türma plaçyt, o şammy pammy diýeni. Biziň elimizde bermiş olary. Biz bara şeýle bir agladyp halkyň öňüne ýa bagşlama tory diýär. Gurbandan başlap. Şunu aýlap ekranyň öňünde durup biziň halkymyz nädäň bolsa günni akşam aglap şunam etdim diýip günni akşam täze eden işlerini ýa könüdün täzeçe aýdyp eden işlerini aglap halkdan başlama tory durur. Bütün dünýä gorkar. Şo günlerem daşdy. Size bagly. Geçin halkyň tarapyna häzir may döredin, Ramazan bayramına gözüňi bir günjük adalatly bolup kanun bozman, halky ezmen gyrada durun ine şeýle gyraga çykyp men bilemok diýip. Näme öwrütmelim şonu size. Ya bizden gowy bilen zokmy şol zatlary. Nähili halka may bermeligini siz bizden gowy bilýäňiz. Inni bir hereket edäň siz. Siz baglap durdyňyz halkyň öňüne. Ne şol ýaly? Serdar nire gidýän bolsa, şonuň bilen ýa-ni switaty ýaly kabinet ministri gidämeli. Ministrler gidämeli. Näçip Gurban oly şunu buyruk berdi. Hökman Serdar durun ýerine hiç kim ýanyna durmalylar. Hemme kabinet ministri stroýly ýygyna durmaly. Näçip gorkýarlar Serdary birden öldürämesinler. Ya Serdaryň ýanyna durup awraýyny açyraýmasyn. Öňüm awraý ýok. Ýekije bir awraý bar, ýeke durmak. Başga awraý galmady. Ýeke durmak awraý bilen döwlet dolandyryp dur. Maskaraçylyk. Indi Gurbanly näme diýär? Şunu ýeke durmak awraýyny bir gaçyrmaýyn. Galan awraý bolmasa da şunu bir ýeke saklaýyn. El ýetirmesizlik ýagdaýda saklaýyn. Bolmasa muny öldürürler, sora bererler. Muňa biri ýa-ni telewizione bakar, sora berer, bulam samyrdak gürläp bilmez. Şoň üçin ýygyna girilgi durun. Bizim hyzmatymyzda bolun diýip aýdýar. Serdar o awaza gidaýete gidýär ýanlaryna. Serdar din janmany ise bular saprovождение diýär. Serdar sadaka barda saprovождение diýär. Serdar bir ýere Türk ýa-ni Aşgabatdan bir ýere gitse ýanyna saprovождение. Näçip? Sebäbi bular переворот etip bilýär. Bular döwlet adaşlyk etip bilýär. Bular üýüşüp, gürleşip bilýär. Şol giýje onu kontrolda saklaýar. MHM şolary sekretarlaryny, öýlerini, orunmasarlaryny, gara öýlerini, gapdaryna maşyna goýup, ýa-ni lupa uradyp, şolary ýa-ni düýýän zatlaryny, telefonlaryny, hemme zatlaryny kontrol edýär. Şol ýaly gorkýarlar. Indi men size soru bereyim. Hormatly Türkmenistanyň ýaşaýjylary, Türkmenistan graçanlary. Dünýäde şol ýaly hökümetden gorkýan, öz eginleşlerinden gorkýan, halkdan gorkýan, döwlet dolandyryp bilmeýän, eýem şundan bir 30 ýyl gitmeli adam, ýa-ni hökümetden gitmeli adamlar, hökümetiň külünü çykarýan, döwlet meçhörine pikir edilmeýän, döwlet meçhörine boşluk alyp bilmeýän adamy döwlet ýolbaşçy edip saklap gelýän halk barmy? Ýok. Näme saklaýar? Näme boldy bize? Şu ýaly iki kez onu bükülip ýördi. Näme boldy bize? Ine Gurban oly
oğlunu goramak üçin şuraya buyruk berýär ahranatna. Hiç kim getirmeň, hiç kim nimetmeň. Ýygyna baranda kim iýine, ýa-ni ýagapdan barýan derrew aýryp iýine goýun, o stroýda bolsun. Birinji ol Watan dönügi Orsun agenti Raşid Meryadow iýine bolsa galan bolsun diýip aýdýar. Türkmenistanyň gaty çuňur ykdysat krizi. Dolar saklamak üçin şular haritlaryň bahalaryny galdyranoklar. Haritlaryň bahalary indi galýar, uçup gidýär. Inanyň iýmitleriň bahalary, ýa-ni produktaň bahalary we gurulşyk üçin ýa beýleki ýa-ni enjamlaryň bahalary galyp gider. Häzir şu Ramazan bayramy geçinçe garaşyp bolar. Bunun ötýän ýoşulan ýöne şu geçdigi bahalary uçup gidýär. O näme bolýar? O Türkmenistany ykdysat krizi şu atalyg salynan bolýar. Türkmenistan bütün dünýäde belgili. Katar, ýa-ni Dubay, Arap döwleti, bu tarapdan Yaponiya, bu tarapdan ýa-ni Singapur, ýa-ni Iran, Rossiya, Türkiýe şu bir ýerde salamlaşyp bir şuňa ay bolýar senin prezident diýse gün qardalyp batdy. Indi şular näme berjer bilen? Indi Türkmenistanyň ýaly. Ondan soň häzir gobulaşar, men ministr bolup häzir ziýat galyp bir nimeder. Indi ýok o zatlar bu tordy. Indi öz jübiňden puluny goýmaly bolsaň, bir $500 aýlyk alýan. Şu ministersiyada bir zat bolsa öz jübiňden çykjadyrlar etmeli bolýan. Käbir ministerler diýär, bize ýürege düşdi. Şuň meýrekelerini geçirmek üçin ýöne jübiden goýup işgärlerini pul jübiden goýup ýadadyk diýär. Hökümetde pul ýok diýär. Aýlyk bermelen ýok diýär. Aýlyk bermek üçin bankdan karz alýar diýär. Ine Türkmenistanyň ýagdaýlary. Indi halkdan gelen nägelikler näge? Halkym jaň edip murada etiň wahasy 90'a galdy. Etal bilen zok. Bize näme etjegimizni bilen zok. Mary häzir, ýa-ni Mary welaýaty tiýden bunt bolýar, häzir taýarlyk görýär diýip aýdýarlar. Etiň wahasy ýokary, benzin ýok. O benzine de diýip bir benzin getiripdir, oň ýarty salyarka, ýarty ondan bundan galan ýa-ni benzinler. Oňam hili bir üýt köşük diýär, klaplanlar ýanyp uçup gidýär, dwigateller bolup gidýär diýär. Maşinamy döwülýär diýär. Bar benzinimizden Orsya'da gidiyor. Urşa. Yine Gurban Gulin, Orsun agenti, Orsa vatanı satanlığını, Orsu için hemme zat etçekliğini öküyor. Türkmen halkı için neden yok. Bar yok, qaytip elinden benzin alıp taşırdı. Şoň için bizi zulüm dolandırıyor. Çüýrük tohumunun zulmü. Şulardan biz diýinmasak bolmaýar, hormatly vatandaş. Bizim şansımız yok. Inanmasanız men size bir häzir video görkezeyim. Ine bütün Türkmen halkynyň öňünde söz beren adam we sözüne günne adamlar allap, haklar bozup, qaytyp organlary hepde bir 3-4 gezek çağırıp, üstüne gyýgyryp, her zadeden jerime salan halky saklan, urun öldürün näme şonu edin, men size tapşyrýan ýöne kelletini aldyrmasyn diýip ine aýdan adamlar. Lütfen diýen adam. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki ve gelecekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigmi dawraly kasam edýär. Ine şu kasamdan soň günne giýje günü ýatman ataly ol kanunlarymyz bolýar. Türkmenistany öz millegine öwürdiler. Türkmenistanda kanun ýok, adalatlyk ýok, döwlet ýok.
Men näme döwlet ýok diýip diýen. Ol bir topar ýanky ministrler we olur we ýanky işgärer we ol ba ýöne olur iki adama hyzmat edýär. Halka hyzmat edenok, döwlete hyzmat edenok. Bizde döwlet müçberli ýol başçylar ýok. Ine şu mesele men aýatyn wideoň soňuna gaýdyp gelelim. Ine watandaşlar men size ýanky halkdan gelen näýelikleri aýdyp duryn, dowam edeýin. Ine mysal üçin Türkmenistanyň içinde bir vilayetde siz ýaşap ýörsiňiz. Haýsam bolsa bir vilayet. Alaly Mar vilayetine. Ine men konkretny burun ýanky mysaly size öküdýän. Mar vilayetine bir oglun ýaşaýar. Şol oglun Mar vilayetine iş bolman soň Arkadaş şäherine işejek bolýar. Ine şu Arkadaş şäherine gitmäkkä näme diýär? Şuňa hawa sen gidersiň şöýde tutulup ýygyny howlarsyň diýerler. Sen şu dokumentleri ýanky doldurmaly. Onun için migrasiya var ya, migrasiya da aýdýar. Sen o Sowetinden hat almaly, käpilnama. Şu ýerde ýaşanyň barada, şu ýerde ýaşaýanyň barada şonu getirdi. İkinci, ýaşaýan ýerinden, ýanky iş alýan diýip firmadan ruhsatnama almaly. Ýanky geljekde ýaşajak ýerine ine şu firma meni ýanky iş alýar, ine şondan hat getirmeli. Ine men şu adamy iş alýan diýip şu haty şu firmaň işe seni alýanyň barada hat getirmeli. Üçüncü, ýaşaýan ýerinde, häzirki ýaşaýan ýerinde geljekde däle uçuş gowlar bar, şonuň ýanyna baryp, şoladan karakteristik almaly, hat almaly. Ýagny sen kanun bolan ok, sen normal, sen ýanky şoýryň ýaşaýjysy, hiç il düzgünler bolan ok, suwda çekilen ok, ýanky ugalovnikler, ýene biraklar, ogdar, gözlenen ok diýip hat almaly. Onuň 10 mantdan 20 mantdan çelip zat bermeli. Indi ona amalyan metin spravka gerek. Ona amalyan. Şu hatları edip migrasiya baryan ve migrasiyadan ruhsatnama alyan. Arkadaş şäherine gidip işleyin diýip. Indi alyan şu ruhsatnama baryan arkadaş şäherine. Ünsörüm. Öyle baryan firma beryan pasportyny tapşyryan. Hemme firma tapşyryan. Firmada durýar sende. Gidýän ýanky şöyle Uçskova direýine we ýanky polis bölümi var. Şöyle baryp ruhsat alyan, propusк. Şol polis bölümi hemme hattary kopiýasyny alýar, barlýar we sana propusк berýär. Ruhsat plan wagtydan plan wagtgaça şu şertnama wamy ýa firma bilen ýa-da firmaň şu sana borç alyş ýanky iş boýunça borç alyş möhletleri boýunça sen plan wagtgaça ruhsatnama we arkadaş şäherine ýaşamany. Indi sen elinde propuskaň bolmaly we firmaň ýanky spravkasy bolmaly, şöyle işleýän. Ine şoň bilen sen ýöre bilýän şöyle. Ünsörüm. Şu dokumentler bilen ýöre bilýän. Birden produkt almagyň çyksaň ýa-da giýje 22-den soň çyksaň, delil tutýar. 100-den 200 manda çeli ştraf edýär. Elinde şu hatlar bolmasa gönüş ştraf, jerime. Ertesi ýene çykyp produkt almagyň çyksaň, ýanynda hatyňyz ýene jerime. Şeýdi günne jerime atalýarlar. Sen türmede ýaly bulşulukda bolýan şöyle. Sen men şunu aýdamda gülkim gelýär. Hiç ýerde ýok şu zatlar. Sen bu vilayetde barjak bolsaň, sen bir topar dokument ýygnap, daşar ýurda gidişiň ýaly bolýar. Ýani Türkiýe gidende de şol Türkiýe gidýän dokumentleriň 80%-ni ýygnamaly bolýar Türkmenistanyň içinde. Ine sizi nira eltdiýär ataly ogul, öz halkyny hasap etmeýän, öz halkyna tüýkürip ýören, öz halkynyň üstüne aýaklaryny ýanky palçyk kuguşlaryny sypalap, arsalap ýören adamlar. Kanunymyzy, haklarymyzy, konstitusiýamyzy, bizim baýlyklarymyzy ogurlap, kanunlar bozup, tez zapçylyk edip, öýler baýlak gidýän ine ikram kelýär. Egerde men näde dogry diýen bolsam, ýazyn kommentarda ýok, bizim arkadaşymyz günne gelip meni gujoklap, podдержка berip, jübime $100 sok gidýär. Ýok, men arkadaşym gelip akşamlaryna oğurlar aýlanyp bize kömekler berýär, produkta paýlak gidýär. Ýok, men arkadaşym hemme döwletlerden wizalar aýryp ýanky bize ýol açyp ýok. Ýok, bir arkadaşym zamanyna meni bahtyny edip, iş berip, maşin, köşkler, ýanky mülkler berip, meni ýanky prosentsiz kreditler berip, men durmuşum öňaçdy diýip ýazyp bilseňiz, ýanym onam terdik geçerdiň, çynmy şolatlar ýa ýok. Men ýarlaklar barda gurun edemek, olar adam sanynyň çykdylar. Olar barda gurun edemek, olaryň öz durmuşy, ýarlak durmuşy. Ol ýarlak durmuş
kanalizasiýanyň iň aşagynda ýerleşýär. Şoň üçin biz o olur deň bolmaly. Inni Arkadaş şäheriniň şertlerini işlemek şertlerini aýtdym. Bar vilayetler, vilayetde ýaşaýan adamlar ýüzlenýän, vilayetin dolundurýan hekimine ýüzlenýän. Sizi ikinji sort adam ýaly hata berýär. Ahal vilayeti bolsun, Mary bolsun, Liwap bolsun, Daşa bolsun, Balkan bolsun. Siz ikinji sort adamlar. Siz arkadaş şäherine barmany münasip däl. Siz barmak üçin sizi kontrolden geçirip ýa-ni filtre edip, zat edip sizi arkadaş şäherine eltip bolýar. Pikir etmeýän o arkadaş şäherine şol kezzap arkadaş öjüňden pul çykaryp durýar. Bizim pulumyza şonu gurýar. Bize aýtman, büdjetten pul ogurlap, onan bir obyekt 17 milyon bolsa, 20 milyon bolsa, gap inşaat bilen 100-120 milyonu gurup, şoň tapawydyň 80%-ni ogurlayan adam şol. Inanyň. Şoň üçin size bilenýän. Öz vilayetyňa öz ýaşaýan ýerinize iyi çykyn. Ol özüni oňurup bilmeýän uçuskow MHM bilen siz olaň strategiýasyna girmeň, öz strategiýaňyzy, watanyňyzy gidirmeň, ýerleriňizi gidirmeň. Eger ahal arkadaş şäher şey diýen bolsa, Gurban bolup Mara beýleke baranlar ruhsat alyp gelsin. Hemme hatlar alyp gelsin. Uçuskowdan spravka alsyn. Şol kanun bolýan, bozmaýan. Medizin spravka alyp gelsin. O ýerden sana vilayetyňa mümkin bir uly bir epidemiýa keselini getirýän bolaýmasyn. Spravka alsyn aýly boýunça. Nämen ezatyna şu ýere gelsin. Ýürüýte karar çykarsyn, men şu ýere adamly görmäni barýan. Bir dokumentlaşdyryň şonu. Şol Serdar bilen Gurbanly vilayetlerine barsa. Sizem soram. Şey dip jogap bermeseňiz, siz gulçulukda, siz watansyz, vilayetsiz ikinji sort adamlar bolýar, bilýärmi şonu? Men öňe aýdýan. Mara vilayetinde çykýan gazyň möçberi, ýani ummasyz. Siz bilýärmi, ýerden gaz alınsa, ýerler partlap, çöküp ýetirmeýär, ýani. Bu zatlar soň bardyr bu zatlar. Sizin topragyňyz. Gurbanyň topragy da, Gurbanyň o bawar topragy. O sizin topragyňyz. Sizin baýlygyňyz. Näçip sizin baýlygyňyz? Bir kezzap öz şäherini gurup, ýani şu ýerde kezzapçylyk edip ýör. Sen puluňa urulýan şähere baryp bir öz janyň bilen işläp, ýani janyň goýup işläp, öz zähmeti bilen işlejek bolsaň, sen ikinji sort adam ýaly, ýani Türkiýe barşyň ýaly bir dokument ýygyny bar. Näme sebäpli? Kim ol? Ya sen Türkmenistan građany dämi? Dem. Ýa senin prezident bolup saýlap bilýän. Elbetde. Ona sen ondan tapawydyň ýok. Näme ol prezident bolup, ýani oğluny prezident edip, hemme kanuny çalyşyp özüni ýani Hudaý alyp barýar. Kim olar? Şoň üçin dayanmaň. Ne arkadagy zamany, ne arkadagy alabay oğluny dayanmaň. Vilayetyňyzy eliňize alyň. Nägiliňiz bar häkime bildirin. Häkimeden okmy? Üçüňde häkim çalyşyň. Halk Konstitusiýanyň 3-nji maddasy boýunça iň ýokarky organ. Milyardan arkadagy şu bir-biriniň üstüne goýsaňam, iň üstünde halkdyr konstitusiýa boýunça. Hiç kim hiç tartip bilen ok. 1 milyardan ýokary trilyondan prezidentler goýsaň şeýle, iň üstünde halk durandyr. Çalyşyp bilýär. İstendik wagt vilayet bolup aýryp bilýär. Avtonomny vilayet bolup bilýär. Mary, Liwap, Daşa kösünüp bildiňiz. Egerde merkez dolandyrýan arkadagy alaway Serdar ýa-da arkadagy alaway sizi aýdanyňyz etmeýän bolsa, bolýa, bar sen öz vilayetyňy, biz öz vilayetimiz özümüz dolandyrjak, halkdan biz ýürüýte häkim saýlajak, saýlangda üýüşüp durum şo ýerde bir aýlap. Palatka zat gurup, saklaň häkimiňizi. 3 güne galman biz var ýa şo ýerde, gollap sizi. Bütün dünýä gollýar. Bolly, mesele bitdi. Bir vilayet bolup özüňizi azatlygyňyzy çykarýar. Bir vilayet bolup hemme şol vilayetyňizden çykarýan baýlyklaryň 100% siziň eliňizde gelýär. Mary vilayeti üsüp gurulup gidýär. Ýollar, ýani kanallar, zekeşler, howuzlar, hemme logistika urup gider. Jaýlar urulur. Siz bara jaýlar muhtarlarsınız häkimiňizden. Saýlaň öz häkimiňizi.
Inanın arkadaş şäherini siz özüňiz gurursyňyz. Halk şäheri diýip Mar welaýatyna gurursyňyz. Ogula gurup gidersiňiz. 8 milyard ine. İkinci tapgır 8 milyard arkadaş şäherini. Şol mara goýany. Näme bolýar mara? Zryf bolýar mara. İşler emele gelýär. Şo ýerde jaýlar, sosial obýektler, banitalar, poliklinikalar, institutlar, şo ýerde ýollar, köçeler, hemme zryf bolup gidýär. Näme çypydan zok? Kim size ruhsat bermek? Aydın. Konstitusiýa ruhsat berýär. Kim ruhsat berýär? Gurban bolmy? Kezzap. Bizim konstitusiýamyzy 2020-den bäri 5-6 gezek bolup özüne status goýup, hemme pullary ogurlap ýangy kezzap. Näme şonu diňlejekmi? Kim? Serdar Berdimuhammedow. Biz onu saýlamdyk. Nezakonny, nelegitimni prezident. Şoň üçin alyň, hakyňyz bar. Welaýaty öz eliňize alyň. Bir gahrmanlyk, bir gahrmança, bir gahrmanrak, bir marly bir oglan bolsa, düşün ýerinden. Lider gerek daşyndan size hiç çıkmarak, içinden. Düşün şoň ýerinden. Goraň şonu. Oturup şo ýerde kararlar çykarar. Şo kararlary polis bölümine mezbur etdirin, ýa-ni ýerine ýetirmäne. MHM'de administrasiýasyny, welaýatyň administrasiýasyny. Şo karar bilen hemme zatlar düzedin. Polis, MHM gulluk etmese, şol täze hekime aýryň işden. Zadержание edip basma milýar. Suwda gidip. Suwdam çalşyň. Polis, MHM, suwdlar çalşyň, prokuratura çalşyň, hakyňyz bar. Hekim çalşyň, hekim täzelerini goýsun, bolly. Öz başlyk döwletsiz. Döwletiň içinde öz başlyk döwlet. Hakyňyz bar dogry. Egerde 33 ýyllap siz kösek gelýän bolsaňyz, 33 ýyllap baýlygyňyzy ogurlap, bir köpük investisiýa etmeýän bolsaňyz, özleri arkadaş şäherde sizin puluňyza goýan bolsaňyz, siz talap edilýäňiz. Gaýtyp oňa da arkadaş şäherine goýan pullaryň 80% Mar welaýaty berdi. Ýygyna gaýtar diýip Mar welaýatyna getirdi büdjetine goý diýip talap etdiler. Näme deňler? Siz produkty ýok diýip çykýaňyz. Produkty bir 100-nji da size hemme zadyňyz 99 zadyňyz alyp 100-nji zat galanda şonda çykýaňyz. Çykmaly. Sizin baýlygyňyz ogurlanyp gidip otyr. Sizin baýlygyňyz ogurlanyp 10-80% jüýtüne urup galanda arkadaş şäher gutdy. Mar welaýatyny urýan näler? Sizin täze baýlygyňyzy ogurlamak üçin häzir Afganistanyň üstüne Pakistana turba çekip durlar. Şu turba dünýäde bir galaýan bolsa mardan turba çekip ogurlarlar hemme zadyňyzy. Şoň üçin hormatly watandaşlar, welaýatlar, Mar welaýaty Türkmenistanyň iň baý ýaşamaly welaýat Mar welaýaty. Indi wagt boldy, welaýaty özüňize alyň. Özüňiz durmuş bolmasaňyz, sizi 2 saat atalygy alady denen. Sizi ikinji sort adam ýaly hatap edýär. Inanın, men köp olanlar tanıyan Marley, Amerika'da, Avrupada özünü gurnap tutup alıp gidip bilýär. Siz özüňiz bara, özüňiz şeýle bir öňe gidip bilýär. Size arkadan gerekken, size alawaly serdan gerekken, özüňiz gidip bilýär. Size hiç şart gerekken, institutuňyz bolup bilýär, universitetiňiz bolup bilýär, Amerikadan, Avrupadan moýumlar getirip bilýär, okudar ýaly öz çaglaryňyzy, ýa-ni Oxfordda iýermediler, şo ýerden getirin. Puluňyz ýetdiýär. Puluňyz bar, ýeriň aşagyndan çykaryp ogurlanyp gidip otyr. Ine şu ýaly hormatly watandaşlar, ine Ilaytada ine Mar welaýatydan aýdýarlar, Murada şunu aýtyp goý, häzir wekil bazar, Murga we ýene bir näçe etraplar ýola tön etrapy aýaga alyp başlady. Nägelikler günne aýdylýar, häkimlige baryp dur, biz öz haklarymyzy aljak, biz öz welaýatymyzy elimize aljak. Häzir bunt durýar Türkmenistanda diýip ine aýdyp durlar. Bunt der, bunt diýilen bunt bolanda köpmen bir işenip duran zada, bir dogry zada karşı. Siz bunt edeňiz, siz haklaryňyzy alýaňyz. Siz gaýtyp kanunçylygy, adalatlygy ýöretjek bolýaňyz. O bunt der. Oňa halk dolandyrşygy, halkyň öz ýurduna eýe çykyşlygy diýilýär. Bunt der. Bunt ene gurbanyny bunt edip, ýa niýaz földürüp, ortlar bilen ene ýurdu basyp aldy. Ene on bunt diýilýär. Siz bunt edeňiz, siz haklaryňyzy eliňize alýaňyz. Siz konstitusiýaň size berýän ýa-ni haklaryny eliňize alyp, öz ýurduňyzy, öz watanyňyzy, öz welaýatyňyzy eliňize alyp, halk dolandyrşy etjek bolýar. Häzir hem dünýäde hemme döwletler halk dolandyrşynyň aşagyndan, halkyň içinden prezident saýlanýar, halk şoňa wagtlaýynça rul berýär.
sen ine rurallyň şu döwlet dolandyrda bize kömek et, bizim üçin işle diýip. A bizden soraman şular, bizim setlerimizi ogurlap, öýlen rural bize garşy görüşýärler. Bizi gyrıp ýörler, genosido pullarymyzy ogurlap ýörler. Şoň üçin şu zatları düzeltmek üçin siz konstitusiýanyň 3-nji we 4-nji maddasyna esaslanyp öz welaýatyňyzy, öz häkimiňizi saýlamaly. Näme saýlamaly? Bar ýaňyz welaýata bir 100 adam bolup, üýüşüp beýlik adamlar çağırýar. Gelin o günü biz gerlik diýip. Olam üýüşüp 10 mı ýetenden hemme welaýaty ayaga alýar. Hemmeňiz çağırýaňyzy şol 3 ýaşyň 70 ýaşyl barmaly. Şo ýerde MHM polis halka hyzmat etjek bolsa, palatkalar gurmaly, pitaniýatyny organizowat etmeli. Şo ýerdäki ýaşaýanlar, şo öňe çykan adamlary baryp pitaniýatyny, ýani naharlyklar bir suwlaryny eltip kömek etmeli we üýüşmeli. Derrew şo ýerde ýygnak geçirmeli. Üýüşüp sese goýmaly. Ýygnak geçirmek üçin birinji näme başlamaly? Ýygnak geçirjiğini saýlamaly, bir gahrmanlyk biri. Şol aýtmaly, bize 15 adam gerek, ýani wagtlaýyn welaýat hökümet dolun emele getirmek üçin. Kim öňe çykyp biljek, kim istegi we jemgyýet borçlaryny özüne almaly. Ine men çykýan, kim adalatlyrak bolsa çykaryň şolary. Ondan çıkaranızda şoň ady familiýasyny aýdyp, şol öňe çykan ýani öňdäki duran adama şoňa ses bermeli. Irza diýäni. Sesde goýup şonu ýani öňe çykarmaly, ses bilen tasdiklamaly. 15 adam taýlandymy? Şola öňdäki duran adamlar bitnamaly. Wagtlaýyn höküm birinji gerek ýani mikrofony bütün halk eşitdirýäli, ýygnak geçirip şo ýerde öz başlaryny ýolbaşçyny saýlamaly. Wagtlaýyn welaýat hökümi ýolbaşçyny saýlaýar. Şo ýolbaşçy adam gün aýdýar. Birinji karar biz welaýat häkimi işden aýrýar. Ikinji karar polis bölüminiň ýolbaşçyny Aşgabatly işden aýrýar. Üçüncü karar MHM ýolbaşçyny işden aýrýar. Dördüncü karar prokuraturaň ýolbaşçyny işden aýrýar. Beşinji karar suwdyň başlygyny işden aýrýar. Altıncı karar şoň hemmeti wagtlaýynça izolatora goýmaly. Halkyň arzalary gelinçe we halk ýuridik komissiýa döredir. Şo komissiýa şoň ýani dosiýalaryny tertip geçer. Egerde kanun esasyna dogry işlen bolsa, onu öýlerine gaýdarlar. Eger näme dogry bolsa, onu komissiýa ýani prokuratura geçirýär. Prokuratura görläp, dörläp, niýde kanun bolan bolsa, jenaýat çekilýär. Bolly. Soň siz mysal üçin MHM'de bir gowjy bir adalatly adam bolsa, öňe goýýan şonu. Polisde bir adalatly adam bolsa, şo ýere çağıryp, polis ýolbaşçylaryny şo ýere çağıryp, tutsak edýän ýolbaşçyny orunmasaryndan şo ýere wagtynça belliýär. Orunmasary gözüňiňde ýani başlyk tutalmasa indi kanun bolmaz. Özüňiz ýa ine wagtyn hökümet, welaýat hökümet şoň hyzmat edýär. Gurbanul kezzap, gurbanul bandit, gurbanul jenaýetçi. Şoň hyzmat etseňiz, siz hem ýani ýygnarlar, wagtynça ýygnarlar, ondan düşündürüş berip ýani kanun esasyna prokuraturaň öňüne jogap berersiňiz diýip aýdýan boldy. Ondan şo ýerden halk bitnamýar. 30 günläp şol wagtyn hökümet hemme hökümeti eline alynça, dolandyryp başlaýynça ýani gady yapmaly, Hytaýa gidýän gady we Hytaýlar ylgak geler, Hytaý bilen gönül kontrakt etmeli. Şo ýerde täze şod açmaly, ýani raşod şod we şol welaýat raşod şodu kontrakt boýunça ýani pullar gelmeli. Ýuwaş-ýuwaşdan hökümeti, welaýat hökümetini eliňize alyp, wagtyn hökümet eline alyp, ondan wagtyn hökümet ýani gysga wagtda 1 aýyň içinde ýa 2 aýyň içinde halkyň arasynda saýlawlary welaýat häkimi saýlawyny, welaýat owa sowetini welaýat parlament saýlamaga kanunlar goýjak. Birinji welaýat häkimi, ikinji welaýat parlamenti saýlamaly. Ne şeýdip gitmeli. Şeýdip siz öz welaýatyňyzy gurup gitmeli. Döwlet hem şeýini gurulmaly. Hakykatdan. Kim size şunu alar berýär? Inanyň, welaýatda hemme waýenler, polisler, MHM'ler, welaýatdaky işleýänler hemme halk bollar. Hiç bir ok atmaz, bir yer nimetmez. Nämedir gurbanly o ýerden terroristler ine baswally, nimetdi diýip halk egerde häkimiň öňüne mert bolup dursa, oturup bütün dünýäde belli bolýar, ondan hiç kim işlat bilmez. Bizem ýetip barýar şoňa. Sizi gollap, biz kömek ederiz. Welaýat häkimi welaýatdan saýlanmaly. Ol daşynyň gelen adam bolmaly. Ine şeýdip, mar welaýat başlasa derrew lewap başlamaly. Lewap başlady, derrew
yani daşoğuz başlamaly. Derro Balkan başlamaly. Şeýle vilayetlere alsak ahal amaliyatı. Ne şeyle bolýar. Şeyde öz başlyklarymyz almaly. Egerde merkezden başlap bilmedek, vilayetlerden başlamaly. Häzir wagty geldi. Putin gaty owşady. Gurbanoğlu nira urunjagyny bilen ok. Ölüm bilen bir ayağı ölümde, bir ayağı ýanky budurmuşdy. Ýol öten Mary, Murgap, Bayramaly, Mary, Marin vilayetynyň ýaşaýjylaryny köp sag bolsun aýdýan öz haklaryny gorap başladylar. Ýene Maryňa çykaýmasa ahala ýatyr, beýlik vilayetler ýatyr. Ýene de Mary men näme Mara köp ýüllenýän te Mardan bize aktivistlerimiz gaty köp. Birinji gana hemelerini köp sag bolsun aýdýan adalatly bolýanyňyz üçin, adalatly söýýäniňiz üçin, kanuny gowy görýäniňiz üçin we baxt durmuş arzu edýäniňiz üçin köp taňa gatyn. Siz Türkmenistanyň bütün halkynyň adatlygyny almaly bolanda siz lokomotiv, siz birinjiler. Siz her wagt birinjidiňiz. Men bizmen boldum Türkmenistanyň köp adamlar bilen gidişýärdim, ýani konkurensiýa bolup, marlary ýeňip bilýänler, ýeňip bilmedim. Gaty ökdi. Gidişdim boldum, gaty ökdi. Ödem dastoýyny görüşýär, ýani söwüşmän, uruşmän kanun esasynda. Gaty zekiyindi, gaty ýiti. Marin vilayetynyň adamlary Türkmenistanyň kanunçylygyny, Türkmenistanyň döwletçiligini saklap gelýär, ýa-ni hökümetde. Şonuň üçin Marin vilayeti bize udarny, öňe gidýän, zekiyinli vilayet. Sizden başlamasak beýlik vilayetler size görä gowşak. Men kemsidemok beýlik vilayetler. Ýöne sizin vilayetyňizde agzybirlik ýaly beýlik vilayetlerde agzybirlik ýok. Şonuň üçin Türkmenistan geljek boýunça siz başlamaly. Sizin esas baýlyklaryňyz ogulyp gidip Lewatda we sizde, soň Balkanda. Esas baýlyklar şu ýerden ogulyp gidýär we Türkmenistanyň rejimi, diktatorlar, zulmlary sizin baýlygyňyz esasyna ýaşaýar. Sizin baýlygyňyz şolary saklap durmaly şonu. Ine hormatly vatandaşlar, Türkmenistandan gelen habarlar şeýle. Ine halkdan gelen nägelikler. Halkdan gelen nägelikler ine şeýle diýär halk, bize doýduk murada. Näme etmelen bolsa biz taýar. Çağlarymyz amalyp çykmaly bolsa, ýaşlarymyz amalyp çykmaly bolsa biz çykjak boldun. Ýüregi düşdi diýär. Ýani şul ýüregi düşdi. Bu 13 mart 2025-nji ýylyň 13 marty. Men ýalňyş aýlanmazym bagşlan. Gice fir edýän işrak bolan soň, Ramazan tutan soň ýani açyk orientirovka gitýär wagt. Ine şu ýaly. Şoň üçin ine bizim vatandaşlarymyz şey diýär, murada aýdyň diýär bizim halkymyza biz azatlygymyzy ele almaly diýär. Biz vatanymyzy bir tohumdan goramaly diýär. Biz nesillerimize täze ýol demokratiýa bermeli diýär. Biz çüýrük tohumdan ahir dinmeli diýär. Biz bular ýaly ýaşap bolmaz diýär, ýaşap bilmez diýär. Biz hökman ölüp gidip biz hökman bir zadyň üstüne barar. Türkmenistan ya grazdan şunu düşünür ya da biz özümüz atmalı bolýar ya da biz dogun arnaşmazlygyny gyrlyşyp daşyrda terk edip Türkmenistana gitmeli bolýar. Bu rejimde hiç şeýle ýani ösüş ýok, hiç şeýle bir adam durmuşyny emele getiriş ýani hadisalar ýok diýär. Vatanymyzy halas ederiň diýär. Ataly oğulun dinalyň şu edek diýip ine Türkmenistandan ýürüte adamlar ýüllenýär. Men şul öz çykyşymda hemmeleri aýdar ýaly. Maşgalamyzy we çağlarymyzy diktatorlardan goralyň. Vatanymyza eýe çykalyň. Zulümden we zalimden dinalyň. Çağlarymyzyň ena atasyna, çağlarymyzy ena atasyna gowuşdun. Ena atamyzy çağlaryna gowuşduralyň. Ýurdumyzy azatlyga çykaralyň. Gulçulugy bet edeliň diýär. Murada boldun içinde gul, daşynda gul. Bizim adımız gul boldy, şondan başga zat ýok. Bizim adımız nire barsak Türkmen bolsaň ya Türkmenistanly bolsaň üstüne ya gulp serdiýär ya da ýani senden ýani diktator rejimden istifade edip serdiýärler diýerler. Maşgalamyzy we ýurdumyzy eýe çykalyň. Türkmedäki bir güne yatan dogun arnaşlarymyzy azat edeliň.
kıyınçılıklardan çıkalyň, bay durmuşda ýaşalyň. Ýurdy terk edip gitmeýän, betediliňde ýurumyzda dolanyp, ýurtda baxtly ýaşalyň. Bizim baxtly durmuşymyz ýurt içindedir, daşynda däldir. Türkmenistana iyi çıkalyň diýip ine şu ýaly teklipler gelýärler. Hatta şu gün bir Zoom ýygyny geçirdik aktivistler bilen we şolaryň şonu tasdikleýär, şolaryň öz pikirlerini aýdyp men şu pikirlerime goşdum, şolaryň ýanky berýän tekliplerine. Ine vatandaşlar bir ýurdumuzy ele almaly, baxty geldi. Bir iksan kezzap eýýem 18 ýyldan bäri dolandyryp gelýän, ondan öňe ýene bir 16 ýyl, 18 ýyl bular 34 ýylyň içinde bir diňe diktatorlukdan başga zat görmedim. Bizim ine häzir 91-däki dolan çağa häzir 34 ýaşynda. Unutmaýarym, şol adam ömrüni demokratiýada, adatlykda ýaşap görmek. Şu gulçulukda doğulup, gulçulukda özüp, gulçulukda maşgul edip, maşgalasam gulçuluğa ýa çağıram, gulçuluğa girip durmaly bu zatlar. Men size bir näçe video görkeýin, watandaşlar. Bir minut. Ine ünsveren bolsaňyz, häzir Hytaý, Ukraina bilen Rossiýanyň arasynda uruşy durjak bolup Trump hereket baryn edýär. Bütün dünyada şu hakda diskussiýalar geçdi, bütün dünyada trend, informasyon trend bolup şol informasiýa gelýär. Ya uruş durmaly. Iň soňky 50-60 ýylda iň uzak giden iň bir gazaply uruş ine şu Rossiýa-Ukraina uruşy. Bolmasa iki tam dogan halk. Rossiýa Ukrainanyň arkasyna, ýani bütün döwletler arkasyna durdy. Amerika we bütün döwletler. Rossiýanyň arkasyna duran adamlar ýok. Rossiýanyň arkasyna Gurbanly dur, benzin berip, Eritreýa dur, bir Afrika ölen ýurt we ýene de bir kısan döwlet bar. Hytaý durdy. Hytaý minni Ukrainanyň tarapyny eýlep başlady. Ünsveriň, birinji gezek Hytaý döwletinden jurnalistler Ukrainaga gelip reportaj berýär. Ünsveriň. Hemen size ses koyayım. Bir minut. Репортаж о том, как вооруженные силы Украины обстреливают российские позиции. Китайские журналисты впервые показали линию фронта с украинской стороны, засняв удары ВСУ по российским войскам. Съемочная группа телеканала Phoenix TV и Skyner сняла репортаж о том, как вооруженные силы Украины обстреливают российские позиции с помощью РСЗО «Град». До этого китайские СМИ не освещали события с позиции украинской армии, а власть Пекина оставалась сдержанной в своих комментариях по поводу конфликта. Umuman, Hytaý döwletiniň jurnalistleri Rossiýany öwýän bolsa, inni Ukrainaga gelip, şu uruş adalatsy Rossiýa tarapyndan alyp barynýar, Rossiýa agresor, hiç bir döwlet beýlik döwlete gelip onuň territoriýasyny almaly. Hiç bir döwlet beýlik döwletiň çäginden, ýani territoriýasyny almaly diýip, ýani Hytaý bütün dünýäde Amerikany adalatlyga we kanunçylyga çağırýar. Bütün dünýä aýdýar, Amerika Ort bilen Ukrainanyň arasyndaky gepleşiklere Ukraina hökümeti goşulmaly we Ýewropa döwletleri goşulmaly. Sebäbi şol bir Ýewropa kontinentiniň içindäki bolýan zatlar şu Ýewropada degişli diýip aýdýar. Gattory aýdýar, şu gerek men Hytaý gaty halamykdym ýöne şol gidiýän häzir uruşlarda, şu gidiýän ýagny mass media meýdançalaryna bolup geçýän hadiselerde Hytaý döwleti has adalatly döwlet bolup görünýär. Men şo zatlara gaty berenýän, sebäbi näçe durum az bolsa, näçe döwletler ýani adalat döwletler köp bolsa şonça bolýar. Ine ikinji materialy görýän. Bunun Пекин против переговоров США и РФ без участия Украины и Европейского Союза называет ýani diýişim ýaly Hytaý Китай критикует Трампа tanqid edýär. США и РФ без участия Украины и Европейского Союза называет это наглостью. Об этом заявил спецпредставитель Китая по европейским делам Лу Шае, передает South China Morning Post. Он также резко раскритиковал политику новой администрации Соединенных Штатов Америки в отношении Украины и европейских союзников США.
Когда вы смотрите на то, как администрация Трампа внедряет наглую и властную политику по отношению к Европе, относясь к своим союзникам таким образом, честно говоря, с европейской точки зрения, это просто ужасно. По словам Ли Шае, мирное соглашение для Украины не может определяться только между США и Россией. Различные предложенные решения должны быть предметом Yine yan kaydışmayalı Xitay bütün dünyanı alayda Amerikan çağırıya kanunçuluğa. Ünitörün Amerika dünyada demokratiyanın adalatlığı düzgünleri qollap hemmelere yan çağırıyadı. İnni Amerikanı Xitay devleti çağırıyor. Gördün yurdun devletin yankı dünyanın ütkiyen zatlarını şunkunna dünya ultilikte ütkiye. Hemme devletlerin yoldaşları, hemme yankı problemler dünyada iqtisadi, siyasi, sosyal problemler ultilikte ütkiye. Burwanın Serdar Bermuhamed bolsa ötün zamanın yankı ötün asırın 80-nji ýyllarına ýetdi. Şol ötün asırın 80-nji ýyllaryň siýasatyna alyp barýar. Biz ösmüyoruz. Biz diňe kösenýäris. Biz diňe ýyla galar. Olaryň alyp barýan siýasaty döwleti östürenok. Allo, statistika, bunun propaganda diňe allo. Men bir zada ýene görýän. Näýdi şul adam? 63 ýaşandan soň 66 ýaşynda öýdän. Gurbanyň diýen kezzap. Utunman halkyň öňüne çykyp, ukaskasyny öküdip arkadaş şäherini goýýar. Halkdan pul oglap. Halkyň pulu şol. Näýdi şul binamyz? Ogullarda, vilayatlarda, etraplarda ýollar, köçeler ýok, biz görkezip ýaladyk. Şol zatlary tetmen, şol zatlary gözüňde tutman, arkadaş şäherini görüp akylly şäher gurýar. Binamyzyň aňyr başy. Şuň ýüzü padoş, men öňüm aýdyp gelýän. Şu kezzapçylykda näme ugrulamaly bolsa, birinji triyekde, keypde, bul bir keyp üçin düredilen adamy kadýan. Enata şoň üçin bakyp ulanlan öýdän şuny. Muňa aýan zatlaryna Allah ýok, Huda ýok, arkyny gedin ministrlaryna diýär. Şul ömürde keyp çekip bir lezzet alaryň şol, oňsoň hiç zat ýok. Häzir lezzet almak keyp çekmeli. Sizem edin menem edýän diýip. Ine şey diýär. Oňsoň şul adam döwlet borjyny eline alyp, döwlet borçly adammy ýa-da bul bir kezzap. Bir случайно ýurdu basyp alyp, niýasy öldürip gelen bir kezzap banditmi? Köçedäki ýa-da gopnik diýilýär da bandit. Ýazın kommentariýada näme pikir edýäň şul zatlary. Men indiki material okuýan, hormatly watandaşlar, ünitörüň şuňa, ine Fransada Xitay bilen Fransa argatnaşygyny Xitay diýen, Xitay bilen Ýewropa argatnaşygyny güýçlenip başlady. Un rapprochement stratégique inédit face aux États-Unis. La décision de Donald Trump de cesser tout soutien militaire aux Européens pousse l'Europe et la Chine à lancer une coopération multilatérale. Näme diýär? Amerikan prezidenti Donald Trump Ýewropany ýeközüne goýdup gollaman, Ýewropa gaýtyp ýa-ni takslar ululyp Ýewropa gaşy görüş başlady. Derrew Xitay gelip Ýewropa bilen birikdirip bile ýa-ni işleşip bir kontinent bolup işleşip bular birleşe gelip başladylar. Amerika bütün dünýäde jandarm diýerler da, ýa-ni bütün dünýäde kanunçylyk edýän. Indi özü kanun bolup başlady. Trump'ın gelip ýa-ni kanun bozuşy ýaly özü bolup başlady we öz partnerleri, ýakyn partnerleri 100 ýyllardan köp bileleşip zulüm garşy görüşip ýören partnerlerini taks goýup söýüp, siz nimeden zok, siz hiç hat eden zok diýip, ýa-ni sizde demokrasiýa ýok diýip, ýa-ni hemme zatlar buluşturup öýler ýeküler galyp başlady. Häzir Amerikanyň bir ul partneri ýok. Kanada däl, Braziliýa däl, Meksika däl, Ýewropa däl. Kim galy? Bir oňçyk döwletler galy, ýeküler galy. Şol ýaly men diýişmeýär, şu ýaly bir kezzap, ýa şu ýaly bir killesi, ýa şu ýaly strategiýasy bolmadyk, meýilnamasy ýöne populizm şunu beren, bunu beren gelýänleri biz saýlasak, şunu eşitýärler. Şersap bolmaly. Hakyky döwlet ýolbaşçylygyna geljek adam ýa saýlanjak adam döwlet möçberine borjy özüne almaly. Döwletiň öňünde, halkyň öňünde jogapkärçilik bolmaly. Şonu duýmaly, götürüp bilmeli, öňüm işläp görmeli, öňüm jogapkärçilikli ýa-ni işläp şonu öwrenişmeli. Men her wagt aýdýan, Türkmenistana häzir täze saýlawlarda
hakyky halk prezidenti bolan adam Allah kuwat bersin. Şoň etmeli işleri 33 ýylda edilmedik işler etmeli halk üçin. Şoň giýje bunu işläp halky ýa Türkmenistan hemme tarapyndan ýykyldy. Hemme tarapyndan galdyrmaly bolýar. Ilm, bilim, okuw, tehnologiýa, logistika, sosial, ykdysady, tehnologiýa, siýasat, imidjin Türkmenistan ýüzüni galdyrmaly bolýar. Edilmeli işler köp. Şoň üçin şoň Allah kuwat bersin. Indiki material herdelin, hormatly watandaşlar. Indiki material şul adama ünsep berdim, şuň ady Gurbanly Kezzap ünsepdim. Şuň bir gözüne terdim. Şuň bir gözi bir tarafa terdi ýa beýlek göz başga tarafa terdi ýa. Buraya hem bir ayağı gördü diyelim yine reportaj verildi. Avrupa bir jurnalistine reportaj verildi. Euronews'a ödeyen. Ya Евразия deyip bir jurnalistler tapýarlar, pulny işleyen. Şol pul verip reportaj verirler. Şurada şoň hakyky saglyk görünýär. Ünsep berdim şol video. Country as a permanently neutral state recognized by the United Nations. Şoň üçin Gurbanly tizen Allah yok diýen bolsa Allah ona jogap berýär diýär. Şoň üçin biz muňa öz ykbalymyzy baglamaly. Biz öz ykbalymyzy gitmeli. Gelin seyredelim. Men şoň konuda problemalar düşünürsem Türkmenistan näme geçýär? Türkmenistan Gurbanlyň ýa-ni dolandyrýan döwleti. Serdar bolýar kartinka. Seyredin. Arkada we ýallakda diýmelini ýa-ni şular serdin. Ne kadrlar görýärmi? Şu kadrlarda ünsep berdim. Ine Gurban Berdimuhammed, Serdar Berdimuhammed we stroy boýunça ýa-ni linýekaň başlygy Raşid Meredow we ýygyna galanlar stroyda barýarlar. Ünsep. Ine şul hatary Gurbanly kesitdi. Şuraya ýöremeldi. Ine Serdar ýeközi halda bir saylanan kim saylanan belli. Bir saylanan adam ýaly ýöremeli we galanlar öz eginleşleri. Şol ýaly adamlar erteki günde şolar mümkin prezident bolup bilýärler. Ýok olar ikinji sort adamlar. Ine hatda ýanyňky ikinji eginleşler, ikinji sort adamlar Serdar birinji sort adamy Gurban bilen. Galanymyz hemmemiz ikinji sort. Bulan ýa pikir boýunça. Biz bulary saylamadyk. Özler şo sortlar goýdular. Şolar galsa itlerem birinji sort bar, piçiklerem, eşiklerem, atlarem birinji sort bar. Biz şo ikinji sortlukda galar. Şoň üçin ine serdin. Assalamu alaykum. Şoňur hormatlanýar. İzin diktir geçir ya, ýa-ni Serdar Berdimuhammed ýok, ýa-da ünsep terseňiz. Ýa-ni adamlar bar da ýar-ýarlar ýa Serdar Berdimuhammed ýok. Uzak ömür, il ýurt Ulanmagyna gönükdirilen tutumly işler üstünlikli durmuşa her bolan Ine Arkadaş şäheriniň ikinji dowam etmegini üpçün etmäge gönükdirilenler. Atly senagat kärhanalary, täze ogullar, şäherler gurulýar. Türkmenistan Niye de buraya? Täze oğulur täze şäherine. Diňe arkadaş şäherine. Başga ýerde ýok. Arkadaş şäherine diňe şoňa investisiýa diýip başga oğullarda etrapda köçe ýok. Dogunjan, diýende adam bir özüň pikiri diýen ýa tekst okap goýan ýa. ilkinji akylly şäher bolan Arkadaş şäheriniň ikinji tapgarynyň gurulşygy üstünlikli dowam etdirilýär. Garaşly ýurdumyzda amala aşyrylýan bu ýurt uly guruluş Garaşly ýurtda garaşly. Bir de size garaşly, sizin Putin'e garaşly. Şeyde TikTok'tan okap beren Raşid diýäniň kakamyň dogany Olmurat Gurbanov oňa diýäme diýär. Biz oňa diýgemzok, ol ýöne watanda ýönelik Raşid Meredow. mehriban halkymyzyň awadan
ve baktaya durmuşda yaş Mehriban halkımız diýen. Bular şu sözler ulanýar bol mehriban halk üçin sen näme etdiň? Ýa sen 3 ýyl eýen prezident. Näme etdiň mehriban halk üçin? Wiza girdin, aýal gyýdan hakdan bozdun. Näme etdiň? Pullaryny ulap ýatyrsyň. Näme etdiň? Baran ýerinde ýanky aýdýan MHM polisler ýynap, jerime salyn, gyryn, sizden konstitusiýa sorajak ýok. Konstitusiýa bolup, ýa kezzapçylyk etýärsiň. Näme etdiň sen? Bu gowluğa eden ok. Sen elin bilen sen kakyn Türkmenistany genotsid edýär, halkyna genotsid edýär, halkyny öldürip ýatyr. Öldürme bolany hökman maglaýyndan atmalylar. Käwat şeýle bir şertde döredýän adam özüni atmaly bolýar. Adam ýurt terk edip o ýerde Rossiýada döwüşni açyp sowukda puly ýok, kurt kalmana motor sürüp sowuklap ölmeli bolýar. Ya awariýa düşmeli bolýar. Ya ýanky stroýkalarda bezapas bolman garadan işlän soň, gara ýanky ofisiarny däl işlän soň o tehnik bezapaslykym ýok ýa ýykylyp şöýde berýän bolup eli aýaksyz ya ölmeli bolýar. Neden eden adam? Sen Türkmenistanyň ýaşaýjylaryny Türkmenistan terk edip gider ýaletdiň. Häzir Türkmenistanyň istinki ýere barsaň, sadaka bolsun, ýanky pata bolsun, baran ýerinde ýa toý bolsun, baran ýerinde diňe kim gidýär, nira gidýär, kim çykarýar, näçe pul bermeli? Diňe şo ýollar görülýär. Başga zat ýok. Başga olawda plan bolup durýar, plan, toýa gel, eýle bel gurun ýok. Diňe näçe çykyp bolýar? Başga gurun ýok. Ine senin kazanan üstünlüktür. Kalan ünsörtlerden bunu yazıp diktoram efir geçiriyor yani. şeylerin kaka etrafının kovuşut genişliğine täze döwrewap owaların guruluşyklary güýçli depkinne alınıp barylýar. Näçe Mary vilayetinde uran bok. Näçe Lewap vilayetinde uran bok. Näçe Balkanda, näçe Daşowda uran bok. Näçe akylly ýöne gurup ýatyrsaňyz başga vilayetlerde uran bok. Şol Mary vilayetyň pullary Türkmenistanyň 60% büdjetini taklap gelýär. Lewap vilayetyň pullary Türkmenistanyň bir 20% taklap gelýär. Balkan vilayetyň pullary, ýani ýerden çykýan baýlyklary, ýerden çykyp olup satylyp gelýän pullar Türkmenistanyň bir 20% taklap gelýär. Ine pullar näme? Näme şu pullary şu vilayetlere gaýtaryp sağ bolsun berýär. Näme Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyr urulýar. Birinji tapgyrda ýağladyk 5,5 milliard etdi. Indi ikinji tapgyrda 8 milliard. Niýeden almaly o pullary? Gidip häzir gurbanyny gözläp ýör. Kimden pul alyp bolýar? Batyryp gidýärler. Biz olsaň olaň arkadaşyny biz soraman bize berge goýup bunu ülk gidýär. Onu biz bermeli. Gitjek ýerimiz ýok. Döwlet meçherine pulany hem döwlet bermeli şonu. Kim prezident bolsa da. Şoňa ruhsat bermeli. Men şoň üçin aýdym. Vilayetler siz öz ýagdaýyňyzy özüňiz çözüň. Bulary ynanmaň, garaşmaň işleri. 3 milyon 300 min iğne dördül metr keramiki beden plit. Karşı keramik zavoda çya. Indiki video seyredilin vatandaşlar. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlar, hemişir beýtarap ýurdumyzda täzelikler we habarlarla tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmele başlaýar. Yalan vatan habarlar gepleşmele başlaýar. Şeýle diýmeli. 10 martda hormatly prezidentimiz welaýatleriň häkimleriniň gatnaşmagyny iş maksadyny geçirdi. Ýurdumyzyň Akal, Balkan, Daşow, Lewap we Mary welaýatleriň häkimliklerine bolan maksadlarda arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň öňünde goýan wezipelerini üstünlükli durmuşa geçirmeň ýollary bardy. Giňişini gurrun edildi. Hemde wezipeler kesgitlenli. Bu işleriň üstünlükli ýerine ýetirilmegi. Hojalyk işleriniň gurulşyny Ünsür dik durup ýazýarlar. Näme ýazýarlar? Näme? Serdar Berdimuhamedow meýnamaz ýok. Boş sözler. Bunu bir uwdun kartinka üçin dik durup ýazyp bir tehnologiýada döwlet ölçek bolýar ýa-ni. Häzir bloknotlary rus bilen ýazyp we Türkmenistanyň üstünjek bolýar. 80-nji ýyllardaky strategiýa bilen şu kunna 20-nji asyrda 2025-nji ýylda Türkmenistanyň üstünjek bolýar. Mümkin ýa. krançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň tohumlyk gowuça segidiniň ekis mewsümine taýýarlanýasyna hemde saklanýasyny aýratyn teljerme berdi. Mewsümlerin owa hojalyk işleriniň üstünlükli ýerine ýetirilmegi halk Ine Serdar Berdimuhamedow ýanak geçirdi öz ýok. we ýurdumyzda durmuş ykdysat taýdan ösdürmekde öňde durýar.
Bula belli inlik material terdirin vatandaşlar. Kelek bir taraf Türkmenistan devletimizdeki tezelikler kimim haberler bilen tanıştırgan Vatan Haberler etmişimde başlayız. Şonu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetinin başçısının ornatırı Ataxalıyevin hemen vilayetler hekimlerinin katnaşmanına iş maslahatını geçirdi. Onunla yurdumuzun ovu hocalık toplumunda hemen vilayetlerini alıp barayan işlerle bağlaşıklı meselelere qaraldı. Hormatly prezidentimiz de yurdumuzun Şunu terdim, şu kadra terdim. İlk çapmışlar bir dünyada maskara bolup diyorlar. Yine bunu biz niye mederi? Bunu yani niye şunu bütün dünyada niye düşünüreceksiniz? Şu zatları düşündük olmuyor. Sebebi yine şu kadroları görüp bütün dünya biliyor şu diktatör rejim. Hiç öyle şunu anlatıyor. Hatay'da var, Türkmenistan'da var, Kore'de var. Hatta Rusya'da diktatör devletiyle Rusya'da yok şu zatlar. Unutuyorum. hocalyk toplumunda hem de vilayetlerde alınıp barayan işlerle bağlanışlı meselelere başlandan iş maslahatynyň gün tertibine geçip ilki bilen Ahal vilayetynyň hakimi Nurmurad Wetederdi. Hakim vilayette dowam edýän möhümlerin owalyk işleri barada atabat berdi. Berilen şäli vilayette dowam edýän möhümlerin işleriň çäklerini buğday eklen meýdanlarda agrotehnikasynyň hadyryna laýyklykda mineral dökümleri bilen iýmitlendirmek we ýetişdirip tutmak işleri ýerine ýetirilýär. Şeýleň hadyr üçin gowy çekilje kerleri hem de paýta öndürjek üçin ýokary ýerli gowy tohumlaryny ekiş möhümlerine taýýarlamak boýunça işler tamamlaýyp tapgyrda alyp barýar. Araz bulurdunuzun hemme zat alınıp barlya, hemme zat ösüye, hemme zat bu biz buğday yığınap bilemdi. Öň mysal üçin 1 milyon ton yığınan bolsa ýa-da 300 bin ton yığınýas. Paxta öň 1 milyon 200 bin yığınan bolsa 1 milyon beýaşa galdylar. Onsoň hakykatdan bolsa 300 bin 400 bin. Şu geçirilen yığınaklaryň netijeleri boş. Boş. Ösüş ýokdy, gaýty pesiş bar. Hemme zat pes edýär. Ine şoň üçin şunu edýän işler, ýani Serdar Berdimuhamedov edýän işleri Türkmenistan üstüp bilmeýär. Diňe gaçyrýar. Gurbalyň edýän hereketleri bütün dünýäde Türkmenistan awaryna gaçyrýar. Maskara bolýar. Ine hormatly watandaşlar, iki sany adamyň ediljek zatlary Türkmenistan üçin. Men size bir surat görkeýin. Interpreterdim şunu. Ine pardon, ine serdim. Şöyle demokratiya dünyada demokratiyanı görkeýär. Başgaça görkeýin şunu bir ulalyk görkeýär. Neferin hormatly watandaşlar. Ine şu ýerde dünyada demokratik döwletler görkeýär. Men şu ulalyň da. Pardon. Tak, bir minut. Barın hormatly watandaşlar. Size görkeýin şunu. Ine. Ünsürüm şunu. Ine ünsürüm şu döwletleriň esas döwletleri nimede ýerleşýär? Ýewropada we Amerikada ýerleşýär. Kanada, Amerika, Braziliýa, ine şu döwletler. Ine ýokarda tablitsa etseňiz, saq tarapy 9 barly, ýani demokratiýanyň ösen döwletleri, çep tarapy 1 nomerli demokratiýanyň ýok döwletleri. Ine Türkmenistan. Ine şu gyzyllar. Demokratiýanyň ýoklugy diýär. Ine ünsürüp etseniz, awtoritar döwletler dünýäde 39%, 40% goly dünýädäki döwletleriň meşhuri, ýani awtoritar döwletleriň meşhuri dünýäde 40%. Onun 38% dünýäde orta hil demokratiya we ýokary hil demokratiya 6,6%. Mysal üçin ine men döwletim, men ýaşan döwletim Fransa orta hil demokratiya döwlet. Mysal üçin Norwegiýa, Şwetsiýa, şu döwletler, Finlandiýa, bular ýokary hilli döwlet. Ine Kanada ýokary hilli demokratiya döwleti. Hibrid rejimler, ine çar rejimler, hibrid rejimler. Ine şu ýerde mysal üçin görkezilýär. Men şunu aýdy bilemok ýa-da
köp görünenok. Ýöne şu tarja döwletler gibrit döwletler bolýar. Ine Türkmenistan tek gypdyrlar. Bul awtoritar döwletler. Muny men kesitlemek, muny bütün dünýäde ýürütýärişden gurumy bar. Transpiration dip ine şol kesitliýär. Şoň üçin ine gurbanly görkemäden ine ünsep berdim. Çep tarapy 1 bally, sağ tarapy 9 bally demokratiýanyň ösüşi boýunça. Ine dünýäde 30% boly, 40% boly ýa-ni awtoritar döwletler bar. Orta hil demokratiýaly 38% döwletler bar, 6,6 hilli üsün döwletler, demokratik döwletler 6,6% dünýäde. Olar Kanada, Norwegiýa, Finlandiýa, ýa-ni Welika Britaniýa, ýa Ispaniýa ýaly. Ýöne Fransada demokratiýa Ispaniýadan güýçli. Ine ünsep Türkmenistan ine döwlet, Türkmenistan döwleti gypgydyrlar. Bul awtoritar rejimiň iň ýokarky stadiýasyny görkezýär. Ine şul wa otaň Demokratik Koreýa bar, Türkmenistan ýaly. Ine hatda Iran Türkmenleri ýaly. Iran ýa-ni awtoritar döwlet ýöne açyk ýa-ni patriark Türkmenistan bar. Ine şu maglumatlary men beremek, şu maglumatlary bize bütün dünýäň ýürütü gurumalary berýär. Olaryň ýa-ni bir topar kategoriýalar boýunça analiz edýärler. Bir topar sosialny aproslar bilen ýürütüleşdiren sistematik maglumatlary abrabotka edip şu ýaly yerlerde içhanalaryň maglumatlaryny alyp, döwletleriň maglumatlaryny alyp, pravozащитниň maglumatlaryny alyp, bir topar maglumatlar ýygnap şu netije berýärler we şul bütün dünýäde ýa-ni bir pikir dogry, düşnükli pikir we dogry tasdiklanan pikir diýip kabul edilýär. Ine Türkmenistan ýagdaýy. Hormatly vatandaşlar, gelin biz efirimizi dowam edelim. Inni biz tamamlaýyn. Meni ýene bir gerekçelerden hemmäňizi günne akşamky namaza çağırýar. Türkmenistanyň meçitlerine barın. Siz ateist, siz buddist, siz ýene bir zat, oň tapagy ýok. Meçitlere barmaly, meçitlerde häzir akça gidip dur. Ol akçaň ady Ramazan, ýa-ni Ramazan. Ramazan namazlaryna baryp özüňiziň ýekidäliňizi bir topar adamyň badygyny görkelim. Ine şu ýere baryp siz birek birinizi gollan. Eger namaz etmeýän bolsaň, okap bilmeýän ýöne otur şu ýerde dinläp. Otursaň rahatlanýan, ýa-ni suralar dinläp. Şu ýerde Allahdan dileg et, maşgalany özüňe, ýa-ni saglyk, Allahdan dileg et bir adalatly, watanyň şu ýaly durmuşynyň kynçylygynyň çykmany dileg et. Ine şu ýere baryn. Bir hepde galanlar Ramazan bayramynyň namazyna bir hepde galan biz aýdars näme etmeli? Nire barmaly? Haýsy A nokotdan B nokada näil barmaly? Şu ýere baryp näme etmeli? Biz aýdars. Şul şansymyzy gidirmeli. Şoň üçin egerde ýa-ni barýan meçitlerimiz ýapyk bolsa, gulpursolar yapsalar derrü video suratlarını ýermedi. Biz bütün dünýä jar edip şoň kimdigini musulmanlara garşy bizim dinimize garşy görüşäniň öküler. İkinji, egerde yapıp meçitler siz goýbermeseler daşyna halsa ýazyp ýa-da ýeriň üstüne namazyňyzy okan. Ve şu ýerde birleşin. Köçelerde birleşsek has bogu içinde birleşenden. İçine goýbermeseler. Durmalylar. Hemme adamlar, Türkmenistanyň ýaşaýjylary, hemme şu kiçiden başlap 70'den geçen adamlar çelli Ramazan bayram namazyna köşkün öňüne barmaly. Wagtyny biz aýdars. Meçitlerden çykyp adamlar gönü barmaly. Halk bolsa başga ýerlerden gönü barmaly. Eger ýollar ýapsalar, bundan geçmek bolanok diýip şonu da barın, geçin şondan. Aýlanyp barın, gönü barın. Aýryň diýip bizim hakkymyz bar, köşkün öňüne barmany. Köşkün Türkmenistan bul Berdimukistan däl, biz şöyle barjak. Biz prezidente nägeliklerimizi aýtjak diýip aýdym şonu. Şoň üçin siziň hemmeňizi çagyrýan, şu ýaly bir günne, bir näçe saatyň içinde biz watanymyzy düzüdip, şu kezzaplardan diýip Türkmenistany üstürüp bilýär. Şu şansymyzy gidirmäliň. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi tutarýan, siziň hemmeňizi birinji bilen jan talap edýän, Ramazan tutýan adamlara we aýda okuyan adamlara we hemme başga
musulmanlara birinji bilen can arzu edýän we hemme dilegilerinizi Allah'tan eşitin, kabul bolsun. Ramazan ayımız, dilegileriniz Allah tarafından kabul olsun. Sağ olun, inlik gepleşikler çelli.